Türkmenistanyň dasyndaky, hususan da Türkiýe de EM inçe milwary watanyna dorun bilmeýän türkmenleriň uçurullarynyň ýoly goýulmagyny talap edip, Istanbulyň aeroportynda protest sähärlerini getirmeginiň ýewany görnüşindən türkmen häkimetleri daşarda gaýlanan rahatlyklaryna ýurdy getirmek urundaky tagallaryny güýçlendirýärler. 6-nji awgustda Istanbuldan türkmen vaadın, halkara 777 kısımlı utsar bilen 300 töwereği türkmen sanlı getirildi. Bundan beýläk Istanbuldan türkmen sany hep 2 uçar gatnagyny gurnamak planlaşdyrylýar. Olary gedekli gedegini türkmen awadyn we türkmen wasynyň aeroportlary kabul ederler. Dip Türkmen Awadyn Halkara Aeroportundaky ygtybarly 7-nji awgustda gurrun berdi. Türkmenistanın global pandemiya tebäpli halkara uçuratna ularını mundan 2 yıl ozol giriden çäklendirmelerini doğulu aradan ayırma yandıgı ve raitlarını vatanana dolamak uğrunda dine çäkli çartır uçurlarını kuruna yandıgı tebäpli Köp Türkmenistanı dasar yurtlarda, hususanda Türkiyada agır çertlerde kalmağa mezur volyarlar. Türkmenistan mayın ayağında Dubai, Kazan ve Iyulda Moskva uğurlar boyunca dovamlı uçurgatna ularını Türkmenlerin has köptük aydylyan Türkki ugru boyunca adaty uçurgatna ularyny heni dem ýoly goýmady. Bu sebäpli iýuliň başyndan bäri ýollaryň açylmagyny talap edip, Stambuluň howa menzilinde waryan türkmen raýatlarynyň sany epesli artdy. Käbir türkmenler birnäçe aýla absol ýerde galýarlar, köpleriň gidere başga ýeri ýok. Gal verdi de aeroportu toplanan Türkmen raayetleri en semmedə köpçülüklöyün nəgililik çərlərini kim geçirdilər. Sloriyalı protest çıkışlarının ağzından ikisinin iziyanı adatı olmadık yağdaydı. Türkmenistan'dan Türkmen rahatlarının izinden İstanbul'u kosmaçı uçarı yollandı. Azatlı'nın çeşmeleri seyle de qarası nesirliler Türkmen hakimetlerinin Türkiye uğru boyunca uçar atna ulordun tağınanı arttırmağını. Rahatların bu vardaki nəyilelikleri vilen bağlı bolmağının mümkindigini ünsitçek yerler. Türkiye'de qarın rahatları tiz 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 Şol CBE apli odol charter uçorlarynyň <laughs> aglawaty türkmen awady, gonun bolsa, kädir bu reisleri türkmen awadynyň aeroporty hem kabul edip başlar. Mundan aşakda türkmen ýurtundan getirilen ýol gürtçüler <laughs> 7 gün karantinde <laughs> saklanan bolsa, inňolaryň bu möhleti hem 3 günçeňlik araldyryldy. Bu hem Nowatda uçorlaryň getirilecek arahatlara karantin ýerleri boşatmagy süýnedildi. Netijede her 3-4 gunen bir gedek Turkiya'dan charter uçurlarynı guramak planlaştyrýarlar. Dip ýagdaýlardan habarlaýan Türkmen awadyny aeroportundaky çysmaýymyz söwdü nogusdy. Türkmenistanyň çaýynda COVID-19-yň ýokdygyny erjellik bilen inkar edýän Türkmen häkimetleri, soňra Türkmenistan awia kampaniýasy Turkiya ugry boyunca artdyrylýan charter uçurlary barada umumy özlerinin çäklendirici hereketleri täbäpli daşary ýurtlarda galan müňlerçe türkmen raýatynyň ikbaly barada asla maglumat bermeýärler. Azatlyň bu barada aktorlaryna hem jogapsyz Bu ağırlıkta Türkmen yolukçuları üçün odol vizası siyahı detmeğe mümkünçilik dörüdürlün kəbir yurtlarda, Türkmenistan'ın rayetlerinde nöritik yirisi ruhsat namısının sorulandığı varada tatsiklanmadık maglumatları qoğuşyar. Türkmen News nesiri öz sesmelerine ve satsal ulgamlardaki yazgıları talgılanıp, Türkmen yolukçılarının Türkiye vizasız gövürülmeginin toktudulandığını aydiyar. Bellesek Türkiye 30 günü çelini Türkmenistanlalardan viza talab etmeyyar. İstanbul'a amala asırlayan çartır uçorlarından peydalanmakçı volyan ençime adama Türkiye'nin ilçi khanasında nüriti va uçar almalıdığını, munu hem vizanı düzetmek uçin sonra siyahçılık agentliğine Dip, 5. Bu hil vizasi bo'lmadik yo'lovchilarning bir nechtasini uchordan tushirdilar deb Nesir 5-avgustda chap etgan maqolasida bellayar. Bu tranzit yo'llari orqali Turkiya asmaqchi bo'lganlarga ham etirdi. Egerde kimdir biri ilki qoloyda dowam uchirgatna ular yo'li qo'yilgan Kazanya, Moskva uchib, so'ngra da ol yerdan Istanbulga asmaqchi bo'lsa, unda Turkmen dinge bir rus däl ýeti türk wizasyny hem soraýarlar dip türkmen ýüzüni taýar Nesir Turkiýanyň daşary işler ministrliginiň konsulluk gullugy bilen habarlasandygyny türk Turkmenistan hem Türkmenistan bilen aradaky wizasy düzgününiň dowam etdirilýändigini aýdandyklaryny söýledi türkmen häkimetleriniň täze talaplaryna düşündürüş berip bilmändiklerini ýazýar Azatlyk 8 awgustda bu meselä boýunça Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bilen habarlaşyp, bu maglumaty ne täsdikledip, ne de inkar etdirip bildi. Türkiýanyň Aşgabatdaky konsulxanaty we ilçhanaty hem resmi web-saýtynda görkezilen belgileriň hiç birine jogap bermedi. Bu ağırlıkta sosyal medyalarda kəbir Türkmenistanlı ulanıcılar Gürcistan'ın aeroportunda hem özlerinden vizit horrolandı gəni, yoxsa o zolk tertiwa bu gün orta Kavkaz yurdunda bir ila çelini vizit qalip bolyandı gəni Bu postun asağında şeyli yağdaylara dus bolandı gəni aydiyan, sol bir vaxtta özlərinin hiç il bökdönstüd Gürcistan'ı girmə gəni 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 hem gəni gəni gəni

Gara wirte de Türkmenistaning türkide galan raýaterlerini köp çylkly ýagdaýda watanyna dolanmagy gözünde tutjandygy baradaky howr Türkmen häkimetleriniň ýurdyň demografiki krizisiniň bosogusyndaky durundygy baradaky aladarlary we suylaryň aýagyndaky çirilmeli ýylat ýazwuna gawat geldi. Azadlygyň iqtibarly çeşmeleri soňky 10 ýyldan awrak wagtında wamında bir wütün 10.8 million gidendigini Şeýle de ýurdun häzirki ilatynyň 2017-2018 million töwereklerinde degine 2007-nji ýyldan bäri ilatynyň sany barada resmi maglumatlar çap etmeýän Türkmenistanyň hökümeti azatlykda çykan bu maglumatlara reaksiýa bildirmeýär. Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlara gitmeginiň etasy täbäplerini arasynda ýurdun içindäki töhpet döstlerimiz ilatyň maddi ýagdaýynyň gitdigiçe agyrlaşandygyny Munung bilen bir wagtda da häkimetler ilaty gözü usulugyny güýçlendirip, raýatlaryň ýurdunda syna çykmagynyň öňünde päsgelçilikler döredýärler. 5 awgustda Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ordun batary we Pahajeýew Hytaiň Aşgabatdaky ilçesi Sianay Çen bilen duşuşyp, Türkmenistanyň bitewi Hytai siýasatyny goldaýandygyny birnäçe etdi diýip, Türkmen daşary işler ministrliginiň medpowat gullugy habar berýär. Diplomatlar Türkmen hıtıq atnasıklarına mundan beylakti üstürmek varada masaklaştırlar. Ki urdun dünyanın gün törtivindaki in mühmetileleri boyunca qarayışlarının qabat geliyandigini ya da mingresliligini mealim ettiler. Olarım pikirci iki taraplan tiyatı hizmatasla güçlendirmek maqtadi bilen getirilandu ususuklar asqabat bilen pikinin arasindaki strategiki hizmatasla gizmatasla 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 biri gizmatasla Bu urdak üstünnüň açary ki urdun hem bamagyanyň tertip namasynyň kadrlaryny we ýörelgelerini bir ber zaýetmegi we ilkinji nowut döwletleriň öz ýetiarlygyna, territorial bitiwiligine hormat goýmak birek biräň içerki işlerine gatnaşmazlyk ýörelgelerini ýetatlanmagy bolup durýar. Bu habar Amerikanyň wekiller öýüniň başlygy Nancy Pelosiň 3-nji awgustda Taýwana Taiwan öz territoriýasyna hataplaýan Xitaiň gorkudýan garşylygyna garamazdan

Öňkü Sowet ýurdunyň toprak bitiwiligi meselesinde esasan bir taryp bolup galdy. Ýatdyk Türkmenistan aprelde Russiýanyň BMG-niň adam hukuklary geňişindäki agdalygynyň togtutulmagy baradaky karar üçin ses bermekden saklanan ýurtlaryň hem biri boldy. Aşgabat baş assambleýanyň Ukraina meselesinde gurulan öňkü ses berilişiklerinde hem ses bermekden saklanypdy. Goloydu Türkmen prezidentining Shanghai xizmatdaşlyk gurumasynyň 15-nji 16-njy sentýabrda Özbekistanyň Samarkand şäherindäki sirliljek sammitine hormatly mehman hukmunda gatnaşjakdygy belli boldy. Ukrayna we Orsiyet hepta yagynna bir-birini Yevropanyň iň uly elektrik stansiýasyny topa tutmakda aýplanlaryndan soň Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary Antonio Guterres 8-nji agustda halkara ödewçilärini Zaporozhye ýadry deskasyna barp görmegini ýa-da berilmegini çağırdy. Ýadry edilen islenlik güjüm öz zanyny gatnaşdyrmak bilen deň diýip Кутеррис Японияда geçirilən Меттүот yığıncağını айтdı. Ol bu sözləri hep daxırına Hiroşima edən saparının son aytdı. Кутеррис bu yerdə dünyada amara asırların ilkinji yadra hücumunun 77 illik münasibətli çıxış etdi. Ukrayna 6-ı avt tatılan Rus toplarının desqanın 3 sani radiasiya dadçığını depər yetirənligini Zaporojye elektrik stansiyasının bir işgərlərinin yaralananlığını aytdı. Bu gurrunyz dilen deska bir näçe gün içinde urulan ikinji zarba boldy. Orsiyet bu urulan zarbalar üçin Moskwanyň däli eýsem Kiýewiň özüniň jogapkärdigini öňe sürdi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Orsiyeti ýadyra terrorçylygyny näýplädi we Moskwanyň ýadyra pudawyna garşy has köp halkara gadaganlygyny girizmäge çagyrdy. dünyada bir terrorçu devlet öz çağındaki yadra desgazını o da çayan vaktını ödünü hukup katarsı duyup bilecek hiç soru yurt yok deyip Zelenski 7. Ağustos'ta televizyon yada e verilen yürülenmesini Mariupol portundan takmayınan 200 km demirgalık gün vatarda yerleşen yadra desgazı oruşun başka günlerine Emma ol, xeyali xadra çenli Ukrayn iyiskarlar tarafından iyisledilya. Moskova tarapından bellenen Sevit hakimiyeti Ukrayna güýçlerini atan raketalaryň bir ýerdäki dolanýryş binalaryna, Ammar binasynyň goýuny reper ýetirenligini aýtdy. Orsiýetin Washington nakil çykanyň hem ýetirilen ýanyny Ukrayna milletçilerini unakarlady. Zaporojye defkasynyň ýanyndaky söwüşler dünýäni alada goýdy. Guterres halkara atom energiýasy agentliginiň işgärläriniň Bu da oda barıp görməyinin öyrən veri orduğuna itdi. Biz xalqarı atom energiyası agentliyinin davoddaki durnuklaştırış şertlərini dörətmə uğrun ediyen tağırlalarının əklətini doli qollu uveriyyərsib qü təyirəşin Xalqarı atom energiyası agentliyinin başlığı Rafael Mariano Grossi 6. Ağustu son kədilən hücumun yadrı bəttaqçılığının haqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqiqi Grossi konflikt tak taraplaryň ähirisini ýadyra desgahynyň goraýyny aňry baş derejede ferasap bolmaga çağırdy. Halkary atom energiýasy agentliginiň başlygy öňe darasynyň gödegçileriniň ýadyra howpsuzlyk wagtyny tehnik gollaw bermek üçin Zagoda barp görmeklerine uruhsat verilmeğinin bu da hem söze goşdy Şaharlyktaky halkary günege çykýar amaty parahat ilaty rus goşunlarynyň ýagdyryan oklarynyň öňüne goýmakda ýaplan hasabatynyň sebäp bolan öýküküň üçin şinnin giňeň aýtdy Guramanyň 4-nji awtda çöperilen ýaşaýyş saýlaryna mekteplerde we we gürülatly yerlerden garşylykly hüjüm etmek bilen parahy dilati howpli ýagdaý salmak taýplandy. Hukuk topary bil öz gelen netijelerimiziň arkasynda doly durýar sedi. Ýöne öýlerini bu hasaba tarkaly Russiýalaryň edýän ýogullyklaryny aklayan hiç surdat etmänliklerini nötdi. Amnesty International guramasynyň Ukrainada kezaratynyň başlygy adam hukuklaryny gorayan guramany Kremlin propagandasyna gollu wermek taýplap işinden çekildi. Prezident Volodymyr Zelenski hukuk goraýyjy toparyň terrorçy döwleti aklamagy we jogapkärçiligi hüjümçüden agressordan pidanyň üstüne geçirmäge Tiyinan Şanlığına aytti. Günagat Şukurumasının khasabatını Ukrayin uyuşlarının Kharkov, Danbas ve Mikolaev sevitlerinin 19 şehir çetinde we owatynda paraha dilati hukpasty nasalyan halatlar Hukuk topary 7-nji awgustdaky beýanatynda öl hafawatynda beren bahasyny, öňkü ölen netijesini ýygnalmakdan ýüze wurdy. Şol wagtda günäge şuramasy öl hafawatynyň sebäp bolan öýkü kiňesiniň gerimini boýnaldy. Amnesty International guramasy ödünün Ukrayn goşunun Sögüş taktikası varadı çapeden beyanatının dörödön inzal kısıllığını ve qahar qadavını çungur qaynan yardip kuramanın beyanatını naydalyar.